vatan azatlığındır derde dermanım benim. Sen üçün cevlanadır tende aziz canım benim. Naçeler gana boyalıp boldular bulgun şey. Beyik Tanrı'nın adı bilen Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatly vatandaşlar, umid etýän sag salamat ýaşap berem bolsaňyzlar. Elbette bilşiňiz el heftanyň bu sanda hem sizlere bir täze gepleşikler göndermek üçin biz häzir stüdioda karar tapdyk ki elbette bu gepleşigimiz buýja ýa bir aýry gepleşik mübarek Ramazan aýynyň faziletleri we bereketi we başga hem meselelerimiz şu araza aýy barasynda. Elbette bu gepleşigimizde bir aziz mehmanymyz hem bar, bulary hem sizlere tanışdyrýarys. Bu gepleşik alyp barýan ben Bismillah Şahin. Umid etýän bu gepleşik sizleriň hem gönlüňizden turar diýip sizler hem ta bernamamyzyň ahirine çiň biz bilen galyň. Elbette hurmatly vatandaşlar, barýasy mehmanymyzy sizlere tanışdyrýarys. Ýaxşy ki mehmanymyzyň öz agzyndan essek ki bular kim bolýar sizlere tanışdyrsalar. Hop, hurmatly Mevlay sahip wagt berip biziň gepleşigimize geleningizden sizden bir dünýä minnetdar. Bolýam ki şu başynda birinciden özüňizi şu vatandaşlara tanışdyrsaňyz. Meniň adym Abdullah. Häzir Mazar Şerifde Medrese-i Darulum Celali Balkşyň ustadlaryndan bolýan. Şo ýerde Hudaýa şükür ders aýdyp, şol medresede şagirdlere ders berip şonuň bilen meşgullanyp ýörüs. Hoş boldyk, çağırdyňyz, kabul edip geldik. Allah tebarek we taala size iki dünýäde izzet awry bersin. Amin. Teşekkür, salamat bolun. Mevlay sahip, eger ruhsat bolsa siz tarapdan biz hem onda geçýüz şu soralarymyza tarap. Mevlay sahip, birinciden şu gepleşigimiz başynda siz aýdyp berseňiz ki şu roza aýynyň fazileti we bereketi nähili? Ki bul aý köprek başga aýlaryň ýa 11 aýyň sultany diýip hem ýat bolýar. Bolýam ki şu roza aýynyň fazileti we bereketi urunda watandaşlarymyza bir görüň berse. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Emma ba'd. Aziz hurmatly Şahin sahip ýaxşy sowal etdiňiz. Şu wagt bilşiňiz ýanyk Mahir Ramazanyl mübarek. Waqiýan Mahir Ramazanyl mübarekiň fazileti bereketleri köp. Tirmizi şerifde bir hadis bar. Bismillahirrahmanirrahim. İza dakhala Ramazanu futihat abwabul cenneti ve gulliqat abwabu cehenneme ve sulsuleti şeyatin. Yani Ramazan-ı mübarek dahil bolsa cennetin derwedeler açılıyor. Yani çımatlap bir adam Ramazan-ı mübarekte roza tutuverse, ibadetler ediverse şol adamın cennete barmaklığına sebep bolýar. Tamam musulmanlar şol Ramazan-ı mübarekte şol sebep bolýar ki ibadet edip özlerini cennete oşamaklyk. Allah tebarek ve taala şoň hurmaty bilen cennete barmaklığına sebep bolýar. Yine hem dowdakyň derwedeler hem beklenmeli. Dowdakyň derwedeler beklenmekliginden matlap yani şol Ramazan-ı mübarekiň fazileti bilen günahlardan pak boljak. Awal günahlar eden şol günah muny takada etjek ki baýat dowdaka barsa, emma Ramazan-ı mübarekiň fazileti bilen dowdaka barmaklykdan bu adam nejat tapýar. Dowdaka gitmeklik derwedeti bent boldy. Yine şeytanlaryň beste bolmaly, zynjyr bilen daňylmaly. Şeytanlar beste bolmaly diýdiňimiz, şeytan musulman rodadar adama waswas edip bilmiyor. Şeytan musulman rodadar adama pirip berip bilmiyor. Yürekler pak bolmaly. Hemişe Allah Taalanyň fazl-y keremi bilen rodadar adamlar yürekleri goýanki hemişe pak bolup durmaly. Soň bilşiňiz ýanyk Ramazan-ı mübarek bir kitap bar, Bistanul Waidin diyor. Şonda 12 aýy manandy awlady Hazret Yakup diýip aýdypdyr Şahin sahip. Manandy Hazret Yakubyň awlatlary Hazret Yakubyň 12 tane awlady bar eken. Şonuň bir awlady hem halk meşhur Hazret Yusuf aleyhissalatu vesselam bolmaly. Şol Yusuf'e 11 awlady guya taşlap köp hakynda zulmetdiler. Hatta guya taş öldü diýip geldiler, köp hakynda zulmetdiler. Emma näçe wagtdan 40 ýyldan soň Hazret Yusuf atasyna duşdy Hazret Yakuba. Ýöne şol 11 dogany Hazret Yusuf hakynda jaba etdi, emma Hazret Yusuf peýgamber Huda. Peýgamber zady atasy peýgamber. Şol dua etdi, duasynyň bereketi bilen 11 doganyň gunahyny Allah Taala geçdi. Şol Yusuf'e Hazret Yakup ýaxşy görýärdi. Indi Ramazan-ı mübarekim 12 ay. Ramazan-ı mübareke Allah tebarek ve taalanyň alyndy bul mahbub ay. Nädip mahbub ay diýende? Şu Ramazan-ı mübarekde Kur'an-ı Şerif nazil boldy. Ramazan-ı mübarekiň içinde başga 4 tane kitaplar meşhur Tawrat, İncil, Zebur, Furqan hemme şu Mahir Ramazan-ı mübarekde nazil boldy. Mahir Ramazan-ı mübarekde Şeb-i Kadir bar, itikaf bar. Ana bul Allah Taalanyň mahbub eken. Şu mahbub bolan zatdan Kur'any şu Mahir Ramazan-ı mübarekde Allah Taala nazil etdi. Soň
Her kim şol mahi Ramazanul mübarekde roza tutuberse, ibadet ediberse, şunun bereketi bilen Allah Taala bul rozadar adam 11 ayda eden günahından pakleyecek. Son botuş Ramazan diyor. Ramazan remizden muştak. Remizin manaları köp. Bir manası küydürmek. Partada soğuktandan diyor. Yani Ramazanul mübarekte bir adam roza tutuberse günahını küydürüyor. O vakit geçen günahlarını tazarru ediverse, tövbe ediverse, geceler turup namaz okuyuverse, Allah Tebarek ve Teala Ramazanul mübarekin hurmatına 11 ay eden günahını Allah Tebarek ve Teala fakleyecek. Ana bol da Ramazanul mübarekin fazileti o bereketi var. Teşekkür, salamat bolun, hurmatly Mawla sahib. Ýaxşy gurulary bellek geçdiňiz. Hurmatly watandaşlar, Ramazan aýyny elbetde Yusuf aleyhissalamyň hem 11 dogany batdy. Yusuf aleyhissalam kança renç ber bular gynandy. 11 doganyň gunasyny hem Hudaýat bagşlady, fazilatlaryny birine aýtgeçler. Soň hem günahlarynızı hem küýdürýär eken Ramazan aýynda we bir fazilat digesine aýtgeçler ki her kim ki roza tutsa, rozadar bolsa, şeytan ony ýani waswas berip bilenýär eken. Salamat bolun, Mawla sahib. Şu rozadar kişiler rozany kitdiyor, şu rozany açan zatlar nämeler? We rozany näme zatlar mekruh etýär? Rozadar adam mekruh etýän närselen owul aýdyp bersek, agdynda bir adam bir dady goýup soň agdyndan çykarsa rozany mekruh etýär. Ya bir adam agdynda tüýpüligi dowam edip goýup onu ýuwsa, gerçi rozasy açylan ýok, emma rozasy mekruh bolýar. Ya meselen bir adam bir dadyň tagamyny dadyp görse, bir dady ýyp tagamyny şo turşutyny dadyp görse, iýmege däl, iýmege rozany açýar, emma dadyp görse, an ol hem rozany mekruh etýär. Emma fetawai alamgeriyede getiripdir, bir aýalyň öde eger äri betmezaç bolsa, ýani urşak bolsa, eger şol şorbay bolar ya falo bolar bir zat bişirip gelse, şol eger bir duýdy gaýry asyny bolsa, urşar ýanak bolsa, ana onda olaryň hakynda mekruh däl. Ol aýalar olary nädip görmeli, fakat dili bilen o dil halky tagamy bilýär. Onu iýip ýa diýişinde çiýnep onuň şekil etmeli däl. Onda äri betmezaç aýallaryň tagamyny dadyp däl belki dili bilen görmege ijazet we olada mekruh däl. Emma ondan gaýry aýallar ýa erkekler bolsa bir zady dadyp görmek olaryň hakynda mekruh. Ya meselen bir adam tärit etýär. Tärit eden pilla mazmada ýaman mubalagatan etýär. Ya burnu suw sartan pilla has mubalagatan etýär. İçinde ister rozany açýar. Eger içine gitmesem ýaman köp etse, ana bul hem mekruh eken. Ya meselen bir adam giýje ihtilami bolýar. Junup bolýar gerdine gusul wajyp bolýar. Şol adam giýje gusul etmän ertir bilgeçli kastan o ertir bir wagt bolandan soň gusul etýär rozanyň aýynda. Ana bul hem rozany mekruh etýär. Ya meselen rozanyň aýlarynda merdimi gıybatyny etmek. Elbette gıybat etmek alaýda özüň bir günahsy bar. Emma rozanyň aýynda gıybat etseň onuň günahsy alaýda sen rozana mekruh etýär. Ya rozanyň aýynda yalan aýtsaň, merdimlere musulmanlara yalan berseň, ya birekler bilen sögüşden bolary bolmaz sögüş berseň, ana bular hemen rozany mekruh etýär. Ya meselen bir adam rozadar elbette käpile ya azyk ýör, ya meselen susýar. Ey merdimlere özüň susanyny görkezip yaman gynananlygyny bildirip izhar edip, puşaýman edip, ana çadak padak edip, ana bul adamlar bunyň şekillese munyň hem rozasy mekruh bolýar. Ana bu zatlar men aýdan zatlarym rozany mekruh etýär. Elbette ýene bir zat zikir edin. Bir adam eger aýalynyň ýanyna barsa herekete geler ýanak bolsa, ýa şahwetine özüne mutmain däl. Bular ýanak adamlar eger aýalyny boğsa, ana bular rozadaryň hakynda mekruh. Gerçi rozasy açylanýar eger inzal bolmasa, meni bolmasa. Şonda hem özüne kontrol edip bilmedi ýanak bolsa, ýanyna bir boğsa, ana bular rozany mekruh etýär. Indi rozany açýan nerseler diýip aýtdyňyz. Rozany açýan nerseler meselen bir adam kastan ýese. Ya kastan işte hiç mecburam da keselem däl. Ya aýaly bilen hembister bolsa, ýakyn bolsa. Bir tedawi ediler ýanak nerseler ýese, ana bu adam rozasy açylýar. Kastan ýese elbette. Emma bir adam sahwan rozada ýese ya işte ya jemaýsy rozalygyny bilen ýok. Kança ýese iýbetin rozasy açylanýar. Ondan soň ýadyna düşen bolsa men aldyny bu rozam açyl diýmelde belki şu rozalygyny baqy galýar. Bir adam hataan ýese. Hataan bir ba bilmän iman, bir ba hatan. Mesela hatan diýdiňiz, rozadar adam tärit edip, rozalygyny bilip oty, agdyna suw taşdyp bilmän aňyrsına gitdi. Ana bu surat rozasy açyldy, emma gerdine qazaladym, keparaladım da. Ya bir musulmany zordan bir rozasy açdyrýar. Zordan iýdirýär. Munyň hakynda rozasy açyldy, gerdine qazaladym, keparaladım da. Bir hili zatlar başaýyn sahip bir adam ihtilami bolsa. İhtilami bol bir adam ay gündüler bir hili adamlar yatıp berip uklıyor. Uklan pilla ihtilami bolsa hem rozatyny açan ýok. Rozatyny açan ýok.
Ya bir adamlar gözüne sürme çalınıyor, ya bir hili adamlar özden yağlıyor. Bu zatlarım rodatını açan yok. Bir adam yaňam aýdyp geçdik ayağını boğsa, eseger inzal bolsa ana bu rodan açıyor. İnzal bolsa yani şahweti gelse. Ya boğsa etse ya mesas etse eli bilen sipalata şondan inzal bolar ýanyk bolsa rodasy açylýar. Eger inzal bolmasa onda bu rodasy açylýar. Eger özüni kontrol edip bilmerin diýse onda rodata mekruh bolýar. Eger özüni kontrol edip bileler inzalam boljakda meni hem geljekde onda rodata patyk bolanýar, onda mekruh bolanýar. Bir adam rodadar adam motorsikli ya bir ýerde gelýär bolsa agdyny açyp bilme içine çiwin girkise. Ya meselen gybar topalan o köçelerde topalan bolýar. Ya meselen tüsse bir ýerde otursaň Buhary ýanyp durýar, tüsse bolýar. Ol içine gireni bilen rodan açan ýok. Emma özüň girdirsen, şo zady özüň alyp sarsaň. Ya meselen bir hili adamlar sigaret çekip tüsse etdi. Ana bu zatlar rodan açýar. Ya meselen naswar çekse bu zatlar rodan açýar. Ya başgadan bir adam diýişiniň ortunda bir göş galypdyr meselen. Eger bol kem bolsa ise rodat açylýar. Köp bolsa açylanýar. Indi bunu köp bilen adam nädip bilmeli? Allama Merghinani rahmetullahi taala Hidayet şerifde makdaryny nohot diýipdir. Nohotdan az bolsa rodat açylanýar. Nohotdan eger özü ýanyk bolsa ya nohotdan ketde bolsa onda rodaty açylýar. Elbetde lekin meniň bol aýtýanym agdynyň ortasyna goýup öz içine gitse. Emma eli bilen eger ýaty nohot näme? Künjit ýanygan bolsa rodat açylýar. O özü alyp özü ise. İmam Muhammed rahmetullahi taala aýdypdylar, künjü miqdary bir adam özü eli bilen alyp agdyna taşlasa onda rodat açylýar. Men aýtýanym özü taşlanýar, o diýişiniň ortunda göçdi galyp şöyle giden bolsa. Ho bir adam gaýtarsa hem rodat açylanýar. Lekin mejbur bolup gaýtarsa ya kesel bolup gaýtarsa rodat açylanýar. Emma kastdan gaýtarsa, bilip gaýtarsyn ya bilmän gaýtarsyn, ana bu zatlar rodalary açýar. Salamat bolam öyleyse siz şurada gepimizin dowamında belli geçdiniz ki şol ayal dogunlarymız misali adamsy şol naharyň tamy barasynda biram gep aýtýan bolsa şonu dady görmesine ijada bar diýdiňiz. Soň eger adamsa şol urda haýsy bir geplemýän bolsa hem şol dady görse bolýarmy ýa dady görmelidenmi? Ýa eger adamsa eger şoň üçin eger dady görse bolýarmy? Bunu naragym şol açyklara aýtsaň. Şahin sahip bir ayalyň eger äri bet tebiýet bolsa, bet mezaj, yani urşagar bolsa, eger şunu bir sahal duduny aşyryp çarça bolsa, onda janjal etjek bolsa, ana dol ijada. Onda da agdyny çiğnäp datmalda dili bilen görmeli. Eger äri geplejekde bir fakir äri ekeni, ya meselen äri üýünde ýok ekeni, ya meselen adamyň özü bir wagt bir ýerde bişirýär. Ana bu adamlar onuň şekelli bolmasa dat görmek mekruh, dat görmeli. Salamat bolan soň şol bir näçe sözler aýdyp geçdiňiz ki rozany açan ýok amma mekruh etýär diýdiňiz. Soň şol rozasy mekruh bolsa, şonuň roza tutuşlaryň ýa-da rozadaryň rozasyna bir ihlalgerlik gelýärmi ýa munyň sowaby kemrek bolýarmy? Rodasy mekruh bolsa şahin sahip rodasy açylana ýok. Rodasy baqy berkarar. Emma rodasy mekruh sowaby az. Sowaby kemrek bolýar. Dogry. Soň şol bir adam agdyndan ýa burundan kan gelsen arakam bu açylýarmy? Agdyndan burundan gan gelse, ol mejbur bolup gan gelse rodasy açylar. Salamat bolan, bolsa barýa sene hem şu soralarymyza tarap bir rozadar kişi roza aýynda näme işler etse baýat? Rozadar kişi rozanyň aýynda Allah tebarek we taalaň berip goýan behterin nimet bol. Ýaňam aýdyp geçdik 12 aýyň serdary. Hatda bu aýyň adyna Şahrullah diýip at berýär. Allah'nyň aýy. Hemme aýlar Allah taalaňky emma şol behterin aý bolanlygy jatdan Şahrullah Hudaňyň aýy. Şol aýlarda ýaxşy edip ýaxşy ibadatlar bilen hem şunanik roza tutuşup iman, içmen oturuşmy ýa-ni agdylymyzda bir roza bolup ibadatlar bilen rozany geçirsek. Salamat bolan şu bir nefer ki rozany açdy, ýa mesaly rozany mejbur galyp açdy. Şol bir gün açdy, ýene ertesi tutup gitdi. Soň şol bir gün açan rozasy üçin şonuň kadatyny näme getirmeli? Roza wagt geçenden soň getirmelimi? Şolurda hem bir näçe kelime sözler geçseňiz. Rozany şahin sahip muhterem bir adam eger musafir bolsa şeriat ijada berýär. Rozany açsa musafir bolsa lekin henüz roza tutmakda ýaxşy. Emma badam rozany açsa ijada berýär. Ya bir kesel bolsa eger doktora barsa doktor aýtsa ki sen rozany aç, roza sana zarar ýetişdirjek. Ya meselen bir ayal hamiledar. Eger roza tutsa hamilesi yere gaçjak. Ya bir ayal süýt berýär. Bular ýa-ni adamlara şeriat ijada berir rozany açmaly. Emma rozanyň aý geçenden soň bir gün kada getirmeli. Emma bir adam kastyn rozany açsa, doktordan baran ýok, hiç bir onuň bir müşkilat ham ýok. Özü kastyn açýar. Ana bu adamlar bu roza geçenden soň bir gün kada adam getirmeli, kefare de getirmeli. Yani 60 gün soň roza tutmaly. Dürüst. Yani
mecbur galyp açan adamlar ya musafir ya jany sag bolmasa, nasag bolsa olar rodatyny açdyp kefara getirmeliken bir günde bir gün. Bir günde bir gün kada getirmeli. Dogry. Emma biran neferler ki, biran musulmanlar şu rozasyny hastan açan adamlar bir Olar günde bir kefara gün kaza mı getirmeli. getirmeliken? Kefara da getirmeli. Bir günde bir gün hem rodan tutmaly soň Hem 60 gün kada getirmeli. 60 gün kaza. Yani Yani 60 günden kefara diýýärsiň. Bir günde bu da bir gün kada getiriliyor. durus. 60 gün bu da kefara. Indi 60 gün digam tutsun. 60 gün digam tutsun. Öder 20 ortasında da açmaly. Eger açsa ýene o boldan başlamaly. Yani Eger roda tutmakla güýji ýetmese 60 miskine soň taam bermeli. 2 wagt durus. Yani şu 60 günü tutmalyken tutmaly. eger roza aýynda açsa kastanasa 60 gün tutmaly ýa-da 60 neferin garny doýmaly. 60 nefer 2 wagt garny bermeli. Hop, hormatly möle sepsaýsanys roza tutuşlugyň şu jismi we ruhy näme faydasy bar? Şahin Saýp muhtaram roda tutmaklykda hem ruhy paýda bar, hem jismi paýda bar. Hazreti Eşref Ali Tahanevi rahmetullahi taala aleyh hekimul ummet bular aýdypdyr rodadar adam seýi taýykada rodan tutsa bul pelle-i takwa diýipdir. Pelle-i takwa diýdige rodadar adamyň bir içine bir kuwwet, niruy, kawy gelýär howpy Huda. Allah Taala'dan gorkmaklyk. Rodadar adamlar has gaty takwa bolýar. Şonuň takwalygy zor bolýar. Nädip diýen pilla bir adam has gaty ıssylarda roda bolýar. Ýanynda hiç kimem ýok, ýakçalda ýak ýanak suwam bar. Şu rodany adama eger içdiýip içmiyor. Çünkü howpy Huda ýüreginde gorku bar. Bir takwalyk ruhi adamlara takwalyk getirýär. Zahiren hem cismine de bunun paýdalary köp bolmaly. Näme jatin diýip Allah tebaraka we taala bendelere musulmanlara bir nardan etmeli diýip tapşyrda. Allah Taala'nın emri ya parda ya Peygamber aleyhissalatu vesselam ummatlaryna mana şunu edin diýse, munda hadara hikmet bolmaly. Meselen men bir misal aýtsam, bir maýdajyk oglan adamyň elinde, atasy inesiniň ýanynda otursa, men şu zat iýjek diýär. Emma ol muňa nuks etjek. Atasy inesini gaýtarýar, iýme diýär. Emma oglan ýaglýar, men şunu iýjek diýip. Atasy ines gaýtarýar. Endi atasyň inesini gaýtarmaklygy takada eden ýok ki, oglan atasy bet görýär bolsa. Hen o oglany gaýtarýar, atasy aýtýar, şoňa bir zarar ýetişmesin. Munyň jismine, sihatyna ýa miýdesine ýa ýene bir näde. Meselen bir adam däklere baran bolsa, turşy ajadat iýme diýär, miýde teklibi bar bolsa, ýa gurda teklibi bar bolsa, eger şunu ýatynyň jismine zarar ýetişdirjek, özü takada iýjek bolup, emma däkler ýa atasy inesini iýmekden gaýtarýar. Şonuň şekilde bilerem Allah tebaraka we taala 12 aýyň içinde bir aý Ramazan-ul Mübarekde roza tutmagy biler emredipdir, farz edipdir. Hatman munda hadara hikmetler, hadara adama faýdalar bolmaly. Adamyň miýdesi pal bolýar diýip miýdesine hemme ýerine adamyň takguya kuwwet bermeli. Bu salamat bolan hormatly möle saýp, siziň ahirinde şu gepleşigimiň soňunda bir feýam gozalýys. Şol ýaş çağlar bizler roza tutmaklyga taşwyklamak üçin ýa bularyň ýüregini götermek üçin şu rozanyň fazileti bereketini bulara hem bildirmek üçin şu musulmanlaryň çağlaryna we başga watandaşlarymyz ki rozany tutan ýoklar. Şu rakam watandaşlarymyz ki rozany tutmaýar bulara näme aýdýak peýamyz şu gepleşigimiň soňunda şu sözüňizi belläp geçseniz. Teşekkür. Rozanyň aýynda Ramazan-ul Mübarekde bir hile ýaş çağlar ba güýji roza tutmakda güýji ýetjek. Gerçi bahad buluga ýetişen ýok. Meselen ol mükellef bolan ýok, roza ýa namaz okuýanykda, emma güýji ýetjek. Bulara kiçiklikden ýaxşy terbiýe bermeli. Hatda kitaplarda getiriyor maýdajyk çağalary 7 ýaşynda bolan pire namazlara tergip bermeli. 10 ýaşynda etmeli. Bular ýaşajyklykdan şol şeriatyň emma biz ösüller hemme musulman elhamdülillah çağalamyda şol islami namaz okumaga, roza tutmaklygy bular amyk etmeli. Indi Allah tebaraka we taala pakide Kur'an şerif, rozanyň aýanyk behtirin aý, şebi kadar bir gece ibadet etseň 1000 aýdan behter geceler Allah tebaraka we taala berip goýan. Jan sağlyk wetenimiz aram elhamdülillah. Munyň kadryny bilip bul aýlarda hemmemiz roza bilen, gündüziň aýlar roza tutup, geceler bolsa ibadatlar bilen geçirip, birek-bireklerimiz ýaxşylyk edip, hurmat berip, şu dünýäde şu eden ýaxşylygymyz galýar. Adam dünýä peýgamberlerimizden bir miras näme, yer, mal, mülk galan ýok. Şol amal, şol ilim ulamalar galan. Indi şol Ramazan-ul Mübarekiň kadryny bilip, birek-bireklere hurmat berip, birek-bireň kadryny bilip, garyplere kömek edip, birek-bireklerimiz muhabbet bilen geceler namaz okuyup, gündüz bolsa roza tutup şöyle muny geçirmeli. Emma bir hile musulman doganlary ki roza tutan ýok. Bular elbetde hat soň munyň günahı. Aýtdyga bir adam kastan eger rozasyny açsa 60 gün ona kefara lazım. Ozan bu dünýäde onuň kefaraty, ozan kıyamatda ozan onuň kança müşkilatlar bolar. Bir adam eger roza tutman kadaty gerdeni lazım bolsa, kadaty gerdeni lazım bolsa, şol adam gerdeni öljek bile oglanyna wasiýet etsin. Oglanlarym men mana munça gün roza tutup bilmeden kastan açdym. Ana oglanlary soň onuň jaýyna soň wasiýetini fidye berip jaýyny doldurmaly bolýar. Eger wasiýet etmese mirasxorlaryna hem lazım da tatbidat ol tarapyndan olar fidye berdi. Şonuň üçin her bir musulman da onlardan haýyş etýän
Rozanyň kadryny bilseler, rozan aýynda ibadat bilen, aýynja bilen gijelerem Kur'an-ı Şerif okyp, tarawihlere iştirak edip, oglanlar bilen öz üýüniň içinde janjal etmän, urş etmän, aýynja bolup, päkide bolup rozan aýy, roza tutup munyň kadryny bilip, hemmämiz şunu inşallah bir mehman aý çödüp muny gutarsak şaýyn. Bolun hormatly maalesef biziň gepleşigimize wagt bereniz üçin we bu gepleşigimizde ýakşy meseleler we alymana sözleriňizi bize we watandaşlarymyza aýdyp geçdiňiz. Size bir minnetdarlygyňyzy arýarymyz. Teşekkür, sag bolun. Hudaýymyz hem iki dünýäde izzet aly bersin. Hormatly watandaşlar, gepleşigimiz sonuna ýetip geldik häzir. Umyt etýän bu gepleşik sizleriň gönlüňizden turan bolsa diýip, ýene gelecekki täze gepleşiklere gelinjek sizleriň her birikleriniz Büyük Taňra Taala tapşyrýar, nerede bolsaňyz Allah fenasynda bolun.